Salam, hormatly vatandaşlar. Men şu gepleşimde size bir hoş habar yetecek bolýan. Yine şu niyeti Nargiza diyen bir doğunmady goý berdiler. Nargiza'nın iki tane çagat vardı, on asma ketel vardı. Yine şonu goý berdiler. Bizim advokatlarımız şu yerden varıp iş açtılar, şonu yani Nargiza'nı goý berdiler. Yani şu ýaly eýem 8 adam barly içinde biz üstlerini işläpdik. Hiç kimi hiç iyi vermeler okutup durduğunu edilen o. Yine Farhada İçeri İşler Ministerleri zanettiler, aydıktılar. Yani fakat benim ulaştım. Hiç kim hiç yere uğradan oklar. Yine şu konsulluk içerleri yankı cinayete çekerler deyip bulur. Kanun esasına hareket ederler deyip yankı aydiyalar. Biz kanun bozmalar yenisini hem yani kanunu çağırıyor. Kanun bozmalar yine pasolstva yani konsulta baran adamlar var. Olur diye konsultada hoş geldiniz deyip hormat koyup konsulta hakiki nähili işlemeli bolsa işlep başladı. Ol bir gowalama. Biz konsulta karşı değil, biz yine öz haklarımızı Almanya ve de kanun esasında konsulta işlemene yani şoň üçin hareketler ediyor. Şu yerde adamlar baranlar şul tüylögler hem şolardan Almandalar baş üstüne deyip bu özünü hormatly yani adamlar hormatlap idebi taraftan tertipli alıp baktılar. Ol bir gowuzadın alamadı. Ol bir Türkmenistan'ın hakiki yüzünü görkezdi. Bolmasa olar terörist yüzünü görkezip bütün dünya maskara boldular. Inni şul bolup geçen wakada международный skandal. Biz edem bilen görüşdük. Ýadyňyzda bolsa men dün giýje şonuň raşýotunu şoňdan öpdüm. Hasaplary geçirmeli. Siz şol hasaplary durduň entek. Men wideony aýyrtdyrdym. Sebäbi edem ol siyasi pravzachitliklaryny işläp şul bizim vatandaşymyza kömek edýär. Ul işler alyp barýar. Ol öz hasabyna pul almana adwokatlar tölemäne hakkı yok diye hem adwokatlarymız bolansoň biz ertiden gürleşdik. Muňa adalet ministrliginden jan edip düşündiripdirler. Indi şol skandal bolmaz ýaly biz şunu dur diýär. Siz edemiň ýa-ni men akşamky beren adwokatlara tölemeli şoňdy tölemäň durdum. Sebäbi şo edem şol dernek bul adam hukugyny gorayan dernekler. Bular adamlardan pul almana hakkı yok. Yönü yani благотворительный yani almana hakkı var. Yönü alıp advokatlar tölemene hakkı yok. Sebäbi bulary ýürüýte hökümet muht advokatlar berdi. Şol advokatlar şol 8 adam çıkarmakta işläp durdular, işleýärem. Biz ýöne goşmaça advokat almak üçin ýa-ni size hakir. Häzirlikçe hiç ýere pul geçirmem. Bize ýa-ni ýene bir gün gerek. Hemme gurumlar bilen maslahatlaşyp ýa-ni şol adwokatlara tölenýän puly niýe geçirip kanun esasında erteki gün bizim üstümizde çözyp bize ýa-ni terörist diýmeli ýaly şu zatlary öwrenip şonu etmek üçin. Başga da aýtjak bolýan zadym pravozащитниклер hemmesine Türkmen pravozащитниклер Gelbekler ýylanýan, Tokmakly ýylanýan, Näfiýew ýylanýan, ýa-ni mass mediada işleýän Kajul Sazakowna şul bizim vatandaşlarımıza yine wagt geldi kömek etmeni elimizden geleni edim. Bizim halkımızdan minnetdarlygy alasın. Sebäbi bu bir adamın işine bu bir düýgüdür iş. Bizim edýän işler adam haklaryny bozulýan adamlara kömek edip şolary yani betbaktdan çıkarmak üçin. Bunun hiç cinayet işleri yok. Bular cinayet iş etmediler. Bular administratif mümkün yani naruşeni ettiler deyip şolary bir näçe saklap bilýär. Başga hiç hakları yok da saklamanyň sebäbi gaýtyp tersine adamzada kömek etmek üçin, adamzadyň haklaryny talap etmek üçin, öz haklaryny talap etmek üçin şolar öňe çykdylar. Şoň üçin bu aktivistler bütün dünya goraýar. Bunun arkasında bütün dünya adam haklaryny gorayan gurulmalar, bütün dünya ýolbaşçylary, yani demokratiya prinsiplaryna hormat goýan adamyň ýolbaşçylary şonuň arkasyndadyr. Turkiýada demokratik döwlet şol beýkançylyklary etme diýip bir pikir edýär we şol gidip dur. Eýem ikinji adam boşatdylar, biz maşgalary boşatdylar. Sebäbi Türkiýe bilmeli, düşünmeli. Siz cinayet işteki alyan adamları deportasyon lagera koşup
hakiki öz haklarını görüşen adamı, öz haklarını pasolsan önüne varıp, ofitsialna ruhsat verilen protesta gelen adamı tutup edip, şu cinayetçinin arasına koşmak, ol bir ne doğru. Sebebi, bu adamlar cinayet eden o. Bu adamları eyyem cinayet eden adamın arasına çok, onu eyyem cinayet çekiyorlar. O doğru da. Hiç kanuna doğru gelen o. Onun için biz Türkiye hükümden haş ediyor. Siz bizi görüp dursanız, men DVT liderim Murat Kurbanov, Türkmenistan Demokratiya Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin adından aydan size. Bizim aktivistlerimizi, olur agresifler, olur parahat yolla gelip, öz nerdaçılıklarını, öz arş şikayetlerini aytmağına, gurun olan, kanun esasında gurun olan tasayısta, sizin öz vekiliniz bilen, Adem Bey bilen, dernek, gurulun dernek, adam hukuğunu koruyan derneğin üstünden gelip, küçük protest etmeyene geliyor. Yani şöyle tutulan adamlar cinayetçi değerli. Olur cinayet hatlarına eyyem koşup, yani departasyonları saklamak olur neye doğru. Fikir ediyen, şunları siz koy verin yağdayınızda. Şunun işlerini, yani kaziyetlerde alıp paran yağdayınızda da, şol adamlar kaçma sebebi, bulur aktivistler arkasında biz dur. Bulur sizden kaçmaz. Eğer de kanun esasına bir kararı gelseniz, olam kanun esasına doğru olsa, olur hükman şunu yerine getirir. Olur departasyon lagerde saklamanın hiç hili düğünden yani manisi yok. Ben şunu size düşünecek olayan ya olur cinayet işletmediler. Yine şol köçelerde cinayet işledip yani dokumentsiz adamlar bilen bu adamlar deňap bolan ok. Şoň üçin haýyşlydan siz aýyrmış bolary. Beýlik adamlardan sebebi bular eýýän cinayet çekip dur. Yani cinayet cezasyny çekip dur, entek cinayet etmedi adam. Onu ne suudam tasdikladı, yani gazetler tasdikladı, ne de entek çözükleri öňde. Şoň üçin sizden taýyş bolan hemmesini goýberem. Eger de kanun esasında şolar deportasyonly yani kararı gelseňiz, onu biz o üstünde işläpde, eger de siz yani hakykatdan hem şol kararı suud etseňiz, ol adamlar gider. Ýewropa gider ya başga döwletlere gider, ol adamlar gider. Problema ýok. Ýöne entek kanuny bozmadyk. Olam suud edilme adamy deportasyon lageryna salyp, onu gorkuzmak, Türkmenistanyň hükümeden mundan peýdalanyp, onun üstüne hat ýazyp, bir topar gelişmejek oýunlar geçip dur. Ine şoň öňüni saklamak üçin siz şolary hemmesini goýberen ýagdaýyňyzda da şolar hiç ýere gatmaýar. Her gün gelip bellige gelin diýseňiz bellige diýerler. Biz ine arkasynda dur. Ol adamlar, arsa adamlar olar öz hakları üçin Türkmenistanyň Türkmen hökümetiniň Türkmenistan'a reisleri açmak boyunca Türkmen hükümetinin Türkmenistan'ın 570 bin grajdanı Türkiye'de bir kanun ýagdaýynda gezip ýörenlerin pasportlarını ofitsial ýagdaýda kanun esasında yani migrasiýa kanun esasında uzatmany şolary hükümete ýatatmany geldiler. Olar başga işe gelmediler. Olar hükümete de garşy däl. Olar diňe kanun esasında öz haklaryny talap etmäne geldiler. Ve şoları aýtmana geldiler. Onun için siz olar şeýle basýan bolsaňyz, men pikirimçe ve bütün Türkmen halkynyň pikirçe o näde olur. Şonuň üçin biz size ýülenýär. Biz Türkiýe hökümetine köp sag bolsun aýdýar. Sebebi bizim 1 milliona gola grajanlarymyzy tuglap, eklep, saklap durýar. Olar şu sizde işläp öz ýani legal, nelegal sizde işläp öz Türkmenistanyň maşalaryna pul edip çağıjyklaryny saklap durýar. Türkmen hükümeti şonu edilmedi, sizin eden adamları. Şoň üçin siz adaletli hükümet, adaletli çözükler çözülýän döwlet diýip her wagt umyd edýär we ýene bir gerek minnetdarlygyny bildirýär we şol adamlary gatçak ýagdaýda deportasyon lagerdan aýryp, bular hiç ýere gaçmajagyny biz gerek bolsa ofitsial resmi taýdan size hat bereli. İçindik wagtynda şolar çağıranda gelir ýaly biz şonu garantiýa berýär. Şolary gatçak ýagdaýda halat edinde goýberin, olar deportasyon lagerda, ýani deportasyon tutugda beýleki cinayet toparlar ýaly oturmana, onun otursalar adaletsyzlyk diýip taparýar. Şunuň bilen men gysgaçyk efirimi mutarýan. Hem kömek edýän adamlar, biz serýän adamlara, Türkmen halkyna kömek etjän adamlara
Türk adamları, Türkiye devletinin adamlarını, hükümet adamlarına köp taňa ýakdasyna bildirýän, konsulswadaky öz ýalňyşlaryny düşünüp, türkmen halkyna hakyky ýüregi bilen kömek etjek adamlarda taňa ýakdasyna diýen, biz bir halk. Siz şu barikadaň o tarapynda bolun, bu tarapynda bolun, biz bir halk. Biz hemmämiz azatlyga we açyk kanuny döwlete barmaly. Sizem bizem. Ahir siz bize koşulursanız, näçe çalp koşulsanız, şonça çalp gowy. Biz öz aramızda agry ýerde ýaşamaly. Şoň üçin konsulswadaky işleýän arsa adamlara ýüzlenýän türkmen halkynyň wekilleri gelende bilen kömek edin. Kömek edilmeseňiz adam ýaly düşündirin. Hormat koyup adamlara. Hemmäňize sag bolun, geljek çykyşlara çekin. Sag bolun.